Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bugün Daşoguz Köpugurly söwda merkezine geldik maşyn bazara nesip bolsa Toyota ugruny düşürýäs. Gaty yssy sagadam on hiç hili ýagdaýda ýakanok dogrusyny aýtsam gaty yssy howa telefonam gyzýa wideo çeksem i öçýä telefon bilemok näme üçin gaty yssy muň ýaly bolanokdy. Muň ýaly telefon gyzyp öçenokdy. Toyota Camry babuçka dostlar ýyly 2000 motory 2 ikilik bahasam 7000 dollar dostlar. Geýim ýagdaýy näli brat? Bir krelo haýsy krelo? Içki krelo dogrymy? Ha. Içki krelodan degim bar dostlar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Ee, salon ýagdaýy gapylary görýäňiz. I patolog ýagdaýyny. Sidenýalar ýene. I torpeda. Kondisionerem berip dur görýäňizmi? Buz ýaly. E, içinde otursam mı? I arka tarapyndan görkezeýin. E, buz ýaly. İçinde oturybermeli. Ýene. Görýäňiz ine. Daşy görnüşi. I arka taraf. Yine babuçkan sostoyaniyası. Toyota'çılar yine size gelsin babuçka. Yıl 2000 motor 2 ikilik. Bahasam 7000 dollar. Aşakda nomerlerini koyup geçecek. Eýesi bilen jaňlaşyp özüňiz alyp bilýäňiz yine. Toyota Highlander ýyly 2023 motory 2.4-lük 2 turbinaly e, bahasam 25 müň dollar dostlar. I degim ýagdaýyny sorasaňyz kapot bilen bufet çalşylan öňünden degim barmy ýokmy ona bilmedim. Şoň ýaly diýýär-de, karoçe içine geçmejik, e, geçmedik içine şul ikisi çalşylan. Galan problemasy ýok dostlar. Polny hemme zat taýyn ýagdaýda. I salonyna geçeliň. Iç ýagdaýy, gapylary görýäňiz. I potolok ýagdaýyny görýäňiz ine. Sidenýalar. Probek 34. I ine öň tarapy. I probek 34884 probegi bar dostlar. Aşagyny görýäňiz. I win kodunam goýup geçeýin size. Görüň win koduny girip özüňiz hem görüň. 2023-iň Highlanderi bahasam 25 müň dollar diýe. Ine. Aşak ýagdaýlary. Ine. Üst taraf. Ine. Arka tarafy. Ine görýäňiz. Toyota Highlander. Toyota soraýarlar ine. Highlander siziň üçin. Toyotaçylar like'lary basyň. Eýesiniň nomerini aşakda goýjak. Özüňiz jaňlaşyp gyzyklanýanlar habarlaşyp alyp bilersiňiz. Toyota Palto Camry ýyly 2012 motory 2,5-lyk bahasam 11500 dollar dostlar. Degim ýagdaýy näli brat? Degim ýok, hiç hili ýagdaýda. Asujit edilenmi ýa özüniň kraskasymy? Öz kraskasy, dogrymy? I salon ýagdaýyna geçeli. Eşitdiňiz dostlar. Salondan bir açyk görkezeýin. Gapylary görýäňiz. I patolok ýagdaýy, lýuk bar görýäňiz ine. Sidenýalar gara sidenýa, e, koža sidenýalar görýäňiz ine. I torped ýagdaýy. Torped e, ýagdaýlaryny hem görýäňiz, aşak ýagdaýlary. I aşak arka tarafdan görkezeýin. Elektron zanaweska diýe. Ene. Arka taraflary. Ene gyzyklanýan Toyotalar, Toyotaçylar size gelsin ine. Motor, iki ýarymlyk motor ine. Palta kemir sorýarlar, size gelsin. I eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Toyota Corolla ýyly 2010 motory 1.8-lik bahasam 7500 dollar. Degim ýagdaýy ýok, kurgowoý birka. Dostlar, i salon ýagdaýyny görkezeýin azajyk. Gapylary görýäňiz, i iç tarap. Sidenýalar. I torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Ine. Aşak ýagdaýlary. Ine. I arka tarapyndan. Ine. Toyota Corolla S-Class. Gaty gowy sostoýanada. Bahasym 7500 dollar dostlar. Iberde motoryny görkezeýin ine. 1.8-lik motor. Kim gyzyklanýan bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Toyota Corolla ýyly 2012 motory 1.8-lik bahasam 9000 dollar. Hiç hili ýagdaýda degim ýok. Kurgowoý birka dostlar. Täzeje Toyota Corolla S-Class soraýanlar ine size gelsin. Salon ýagdaýy. Görýäňiz ine. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ine 2012. İyi bärde win koduna goýup geçeýin. 2012 Toyota Corolla'sy dostlar ine. Kurgowoý birkadyr dostlar. Ine. Hiç hili ýagdaýda degim ýagdaýy ýok. Maşynda arassa polny sürübermeli maşyn. Ine. E motor ýagdaýyny görkezeýin. Ine. Täzeje görýäňiz maşyn. Täzeje Corolla. Gyzyklanýanlar aşakda nomerlerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Maşyn bazaram sowulýar dostlar. Az galdy. Elden geldigiçe düşürýän. Howa yssy. Yssy bolany üçin telefonam gyzýar. iPhone bilemok nähili bular. Yssydan ýaňy 40 gradusdan ýokarda bu howa. Köp video düşürsem hem gyzýar, ötýär telefon. Video alyp bolanok dostlar. Elden geldigiçe like basyň, kommentariý ýazyň dostlar. Ye kanalymyza abone boluň dostlar. Dowam edeli. Ötýär telefon az. Bu Corolla S-Class dostlar. Bu L komplektasiýa, do prostoy komplektasiýa dostlar. Ýyly 2012, motory 1.8-lik, bahasam 7500 dollar. Bu S-Class 9000 dollar. Bu prostoy komplektasiýa i bu 7500 dollar dostlar. Görýäňizmi ikisiniň tapawudyny e, S class bu da L class dostlar. I salon ýagdaýyna geçeli. Salon ýagdaýy ine. Patolog ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy 2012-dir bu dam dostlar. Ine. Arka ýagdaýy, arka ýagdaýy, prostoýyň arka ýagdaýyny görýäňiz ine. I bärde S klasyň arka ýagdaýyny görýäňiz. Nu tapawudyny görýändirsiňiz özüňiz. Ine. Gyzyklanýanlar dostlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek dostlar, özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla prostoý komplektasiýa L klas i S klas bu. S klasy öňünde düşek geçdim. Dostlar mundan soňrasy proýektiň daşynda işlemeli bolduk çünki adamlaryň sözüni ýykyp bolanok şoň üçin proýektden daşary işleýäs Opel ugrunam galan näme şol çekip ber diýip wideo haýyşt edenleriň wideolaryny goýýas mundan soň Toyota ugruny çekip bolduk dostlar. Opel Astra H ýyly 2008 motory bir altylyk Timport motor diýýärler şoň ýaly i bahasam 3500 dollar diýýär. Degim ýagdaýy nähili agam? Bir gapydan şofýor ýa-da neme pasažirmi? Şofýordamy? Şofýorda bir degim bar diýýär, galan zady hiç hili problemasy ýok. I şu taýda salon ýagdaýyny görkezeýin. Salon ýagdaýy. Gapylardan başladyk. Hoppa. Potolok ýagdaýy. Sidenýalar. I torpeda görýäňiz. Probegem 400 870 probegi bar. Aşaklary görýäňiz ýene. I arka tarafy ýene. Dostlar bu Astrahaş Men gowy görýän maşynlarymyň biri näme üçin bu maşyn gaty gowy maşynlaryň biri. Astra H kemden kem dogry gelýän. O Jubel. Jubel hem bar görýäňiz. Aha. Gaty gowy maşynlaryň biri Astra H. Kim gyzyklanýan bolsa. Aşakda nomerlerini goýup geçdik. Eýesiniň özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra H. Opel Zafira ýyly 99, motory 1.8-lik, bahadam 3300 dollar diýe, rodnoý kraska diýe, degim ýagdaýy bufer diýe diňe. Başga degim ýagdaýy ýok diýe. I salona geçeliň. Gapylardan başlaly size ine. Gapylary i patolok ýagdaý. Sidenýalar. Prostoý sidenýa i torpeda ýagdaýlary. Görýäňiz. Aşak ýagdaýlaryny hem görýäňiz ine dostlar. Opel Zafira 3300 dollar diýär. Bahasyny. Üst ýagdaýy. Ýene diskalar. I arka ýagdaýy. I arkasy açylýarmy şunu? Ah. Arkasy hem açylýar görýäňiz ýene. Bahasy 3300 dollar. Opel Zafira gyzyklanýanlar dostlar, eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Hä, 3300 diýende bahasy näme? Ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bazar bu. Her kim öz bahasyny aýtýar. Şoňa görä-de jaň edip özüňiz ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Şony düşündirjek bolýan. Janyňyz sag bolsun, dowam ediň. Opel Zafira ýyly 2002, motory 2 kilik, bahasam 4200 dollar. Degim ýagdaýy dostlar. Şofýor arka tarap krela dostlar. Başga degim ýer ýok. Görýäňiz. I salona geçeliň. Salon ýagdaýyny görkezeýin. Gapylary görýäňiz. I patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy aşaklar görýäňiz. Opel Zafira. Avtomat, korobka. Ine. Kondisioner zat işleýändir. Kondisioner zat işleýär. 4200 dollar Zafira. Nu bahasyna degýärmi degenok mana bilmedim dostlar özüňiz baha beriň. Zafira soraýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Daewoo Matiz ýyly 2002 motor 0.8-lik bahasam 1900 dollar diýär. Matizi görýäňizmi? Arassaja Matiz. Salonyny görkezeýin. Amerikankadyr ha. Patoloklary görýäňiz, sidenýalary görýäňiz. E, torpeda ýagdaýyny gördüňiz. Aşaklar. E, arassa eken bu. Mehanika ýaly. Gowy maşyn. Daewoo Matiz. Be. Arassaja Matiz ine. 1900 dollar diýýär. Ylalaşyk bar diýýär. Ine, arka tarapy. Oh, tahýa. Aha. Gelişdim dostlar, gelişmedim. Ýazyp geçin. İyi kolonkalar, pioner kolonkalary bar bärde görýäňizmi? İyi ine arkasyny görkezeyim. Uy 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 uy. Gaty mäkäm ekeni. İyi bärde nemeler hem bazar nügi. İyi bärde ine. Görýäňizmi ýyly 2002 nomerdir, eýesiniň nomeri. Özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Maşynyň eýesidir. Şuň ýaly gyzyklanýanlar jaň edip alyp bilýäňiz. Dostlar, janyňyz sag bolsun. Dowam edeliň. Opel Astra G ýyly 2003, motory 1.6-lyk Ecotec motor, bahasam 3300 dollar diýýär dostlar. I salon ýagdaýyny görkezeýin azajyk. Ine, patolog ýagdaýy, sidenýalar görýäňiz. Ine, torpeda ýagdaýy, aşaklar. I arka tarapy. Ine. Ine şuň ýaly görkezeýin. Opel Astra G. Ine. 1.6-lyk Ecotec motor. Mene. Şu taýyndan hem görkezeýin. Diskalary görýäňiz, pakryşkalary görýäňiz, täzeje basdym diýýär. Ine, motor, Ecotec. Astra G soraýarlar, gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Opel Astra furgon dostlar, ýyly bir, 1994-nji ýyl dostlar. Motory ikilik prostoý motor. Bahasy 1700 dollar dostlar. Sostoýaniýasyny görkezeyim. Motorundan başlaýyn dostlar. Motory prostoý ikilik motor görýäňiz. Bir salonyny geçeliň. Salon ýagdaýyny görkezeýin. Ine. Salon ýagdaýy ine aşaklar. Işi ba birazçyk. Işi ba. Ine. Bahasy 1700 dollar dostlar. Opel Astra furgon dostlar. Ine. O ýanda bir ýanda seretseňiz, çotki maşyn bolýar. E indi tumbalary işlenen mi işlemedik muny bilmedim. Muna şoňaly aşakda eýesiniň nomerlerini goýup geçjek. Özüňiz ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dostlar wideomyz şu taýda çeldi. Gaty yssy dostlar. Kelle wapşe gitdi. Diýsem boljak telefonum gyzýa ötýä telefon. Video çekip bolanok. Gaty neme şu wagt maşynlaryň birinde oturyp kondisionerde özüm özüme geldim. Telefonum özüne geldi sowukda. Şonuň üçin çekýän hali ýene de gyzyp başlady telefon. Dostlar like basmany, kommentariý ýazmany, abuna bolmany ýatdan çykarmaň. Hemişe biziň bilen galyň. Janyňyz sag bolsun. Daway dostlar.